Essalawmaleýkum musulman doganlar! On bir aýyň soltany bolan mukaddes Remezan aýynyň bu gün ilkinji güni. Oraza aýynda etjek doga-dilegleriňiz, berjek sadakalaryňyz, tutjak orazalaryňyz, okajak tarawa namazlaryňyz Alla dergähinde kabul bolsun. Bizem toparymyzyň adyndan, Jeýhun Production-yň ähli operatorlarynyň adyndan Remezan aýyny, Oraza aýyny mübärekleýäris. Mähriban musulman doganlar, oraza tutan ýakynlaryňyzy süýji tagamlar bilen, datly tagamlar bilen agyz beklände, agyz açanda süýji naharlary ýollamak isleseňiz, ýagny dostawka etdirmek isleseňiz, onda ekranda görünýän şu belgiler bilen habarlaşyň. Musulmanlar Remezanyňyz kabul bolsun Dünýedäki musulmanlar Remezanyňyz kabul bolsun. Gije-gündiz 24 sagat 30 günläp biz diňe siziň hyzmatyňyzda. Janyňyz sag bolsun, ýeneki ýyllara-da Hudaý getirsin.